Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Lewap welaýatyna iş saparyna bolmagynyň çäklerini şugun ir sähäri bilen hormatly prezidentimiz Gurban Oguly Berdimuhammedow Kerki şäheriniň täze halkara howa menziliniň açylyş dawratyna gatnaşdy. Täze howa menziliniň gurulyp ulanmagy berilmegi döwlet başlygymyzyň ýurdumyzy iqlimiň iri ulug logistik merkezi hökmündäki ornuny berkitmäge gönükdirilen toplumlaryň strategiýasynyň durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýanydyr. Lewap welaýatyna iş saparyna bolmagynyň çäklerini hormatly prezidentimiz şugun ir sähäri bilen Kerki şäheriniň täze halkara howa menziliniň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiziň başlangyjy we tagallasy netijesinde häzirki zaman ulug logistik merkezleriniň gurulmagy geografik taýdan amatly ýerleşen we ägir türlü tebigy baýlyklary bolan Türkmenistanyň ykdysady mümkinçilikleriniň netijeli amala aşyrylmagyny şertlendirýär. Zany gelýär, gadim kerwen ýolları, tarihy şan şöhrat bergen ýolları, parahat avadan döwrüň ýolları, kutlu bolsun, gülşen ýollar arkada. Assalamu alaikum, ey vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Biz şu gadymy Lewap topragyna welaýatyň zähmetseýär hemde bagtyar ilaty bilen bilelikde mukaddes garaşdyrylmagyň şany 30 ýyla münasibetli geçirilen medeniýet hepdeliň çägine bir näçe dethalaryň açylyş dawratyna gatnaşmak üçin geldik. Men ilki bilen ähliňizi Türkmenistan parahasynyň waýanşmaň watany ýylyna dawraty ullan tutulýan medeniýet hepdeliň başlanmagy bilen tüýserekden gutlaýar. Mehriban adamlar. Lewap welaýatyna geçirilen medeniýet hepdeliň çäklerini gurulýan çärelerden hem halkymyzyň öz uruşy, däp, resurslary, bir karar hem döwletiň bagtýarlygyň beren ruhu hem dörejelik hem güýji aýdyň hem beýany tapýar. Biziň medeniýet gymmatlyklaryny. Her bir türkmen üçin mukaddesdir. Hem de buýsunç çeşmesdir. Türkmen teýati halkymyzyň ruhu dünýäsynyň gönüllügidir.
medeniyetimizin we hem sunuwatumyzyň kämillik göz başydyr. Örküni Türkmen tebiatyndan, görküni halkymyzyň dürüjülük ilhamyndan alýan milli medeniýetimiziň taryhy gadymydyr we hem şöhratydyr. Näşür Lewap welaýatyna geçirilen medeniýet kepdeli ýurdumyzyň bagşy fadanlarlaryň, ýazyjy şahyrlaryň, artistleriň, kitapxanadyr, muzey, kinodur, köpçülikleriň habar beriş serişlerleriniň we hem neşriyat işgärleriniň aýdym folklor tansem topurlarynyň dörejlik mümkinçiligini hunär usatyny aşyp bolýan hem burada ýetiren hem bilen tepkiler dünýä ýaýan sunat bayramydyr. Hormatly adamlar, näçe bilşiňiz ýaly biz ýakynna gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny dawaraly belläp geçdik. Täze Aşgabat City'niň enşeme täze detgaryň hem düýüni tutduk. Şuň bolsa, Lewap toprağına, köp fanly iri detgalary aşyp ulanmaga berýär. Bu işleriň äklisi mehriban halkymyzyň abadançylygyna, bagtyar durmuşda ýaşamagyna gönükdirlendir. Garaşy ýurdumyzyň sebitlerini ösürmek goýunçy döwlet siýasatymyz hem barha rowaşlanýar. Bir gözel diýarmyň günnäger sebitleriniň hem ykdysady, senagat, ulugaratdaşyk, owaby gojalygy, medeniýet we beýleki ogurlardan ýygdyrly ösürilýändigine buýsanýar. Lewap edermen gallaşylar şuýulky şertnamalaryň hem waşnamalaryny awra bilen ýerine ýetirdiler. Galla biň baýramyz we hem bereketimizdir. Men bu ajaýyp üstünlük bilen welaýatyň babadaýhanlaryny we ähli ýylatyny tüýsürekden gutlaýar. Bir kara döwletimiň bagtyalyk döwründe beýik kemifek ýoluny gaýtadan dikeldiler. Näşuň kerki halkara howamynyň asylmagy hem munyň ýerinde hem aýdyň şaýadydyr. Kerki şäherinde täze halkara howamyny Türkmen howa ýollary agentligiň buýurmasy esasynda günnägde hususy kärhanasy bina etdi. Täze howa Meniň ýolukçy terminali 2 gatdan ibaret bolup, bu ýerde ähli hem amatly şertler döredildi. Näçeýütiň ýeri senagat merkezliň bir ýeri bolan Kerki şäherine halkara howa meýdanynyň gurulmagy ýurdumynyň raýat aviasiýasynyň mümkinçiliklerini giňeldir. Howa ulaglary arkaly ýolukçy gattatmagy we ýük daşamagy ýokary derejede amala aşırmagy üpçün eder. Sebitde siýasatçylyk ösürmek, goňşem döwletler bilen ykdysady hyzmatdaşlygy giňertmek üçin hem amatly şertleri döreder. Mehriban adamlar. Näşuň biz Türkmenabat şäherine, Türkmeniň ak öýi binasynyň hem açylyş dawarasyna gatnaşar. Biz Garaşy watanymyzyň sebitlerine gurulýan binalaryna, daşky we içki bedeleriň her welaýatyň aýratylygyndan laýyk gelmegini hem uly üns berýär. Öý bolsa döwletlik ojagydyr. Abadançylygyň gülläp ösüşiň we Türkmen mehmansyýaryň nişanydyr. Türkmenabat şäheriniň görküne görk goşýan 3000 orunlyk Türkmeniň ak öýi binasy nesip bolsa şany seneleriňdir toy dawralaryň merkezine ýöwürler. Bu bina 4 gatdan ibaret bolup beýikli 40 metre ýetýär. Onuň gatlarynda idara toglary, giň eýwanlary, konsert zallary we beýlik otoglar bar. Bu ýerde
döwletli maslahatdadır hem şowhulny çykyşlary şo sahna. Meşhur hem at üstündäki oýunlaryny goramak üçin ählem şeýetler döredildi. Şeýle 3000 orluk sadaka hem jaýy guruldy. Äpet ak oýun şekilindäki binada milli binagarlyk diýipdirler. Häzirki döwrüň hem ösen tejribesi utgaşdyryldy. Uçem milli aýratynlykda göre bedelli. Hususan hali göýleri Türkmenin ak öýlerini mahsus hem tärimler şekillendirildi. Edi diýilýär. Türkmenistan hem Bagtyar çağılan mekanlar. Bizim çağlarımız ertirken günümüzde anamızdır, kuvvatımızdır, hem şöhret, şanımızdır. Çağların bekfitlerin hem ileri tutulmayı, durmuş hem ulumuna gönüktürleyen döwlet ýazatymyzda bir mühim hem uğurluğun biri bolupdyr ýa. Şu şanly toý günlerini Farab etranyň Farab şäherine çağlar dünýäni medeniýet jals merkezini hem açyp ulanmaga berer. Goý bu medeniýet jals merkezine şadiýan çağlarymyň gülkü sesleri belent ýanglansyn. Garaşy diýarymyzyň Bagtyar nesilleri barada alada bizim hem büyük hem ýagty geljegiň hakda hem aladalar. Eri vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Binagarlyk bolan müň ýyllyklaryň hem ýaňy hasaplanýar. Näşe ajaýyp binalar hem döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň hem awadan durmuşyň nyşandyr. Hormatly adamlar, gelinli bolsa bilelikden Kerki şäherindäki halkara howa mezini asyp ulanmaga bereli. Näme diýip bolsa bu ýerde ilkinji ýa-da ýokary derejeli usullar usup onup başlar. Täze medeniýetke halkymyza bir ýokary hem derejede hyzmat eder. Bagtyar Türkmen ýeline toýlar toýulaşýar. Bu hem biz goşa hem toýur da hem şaýat bolýar. Türkmençilikde öý tutmak, toy tutmak döwletlükden nyşan. Halkymyz genelliğine ýaşy niýetler, ak hem arzular bilen ýüze silýär. Hem bu ýere genelliğim gelipdir. Asalymdan Laçyn nyşany o sorlaň hem biri täze gelinden Kerkiden hem Türkmen awada tarap ýola düşer. Diýip bolşýarlar. Hormatly ene mamanymyz bolsa Türkmeniň diýip destur esasynda bir täze hem uçura aqun sepip hem alaja da dakarlar. Ne mehriban adamlar, edi vatandaşlar. Men garaşdygyň şany 30 ýyllyk bayramy hem Lewap welaýatynda geçirilen medeniýet kepiterliň hem açylmagy, täze ulanmaga berilen döwletden izharlar bilen sizin ähliňizi ýendirerek hem tüý sürekden gutlaýar. Edi vatandaşlar, oy bereketli Türkmen toprağında şeýle toýda baralar, el mydamada köp bolsun. Sağ olun. Soňra mehriban arkadagymyz dawarly ýagdaýda Kerki şäherindäki täze halkara howa menziliniň toý bagyny kesdi. Şeýlelik bilen diňe bir wilayatyň däl, eýsem tutuş ýurdumyzyň ykdysatda aýdan okunly ösüşine mühim ähmiýeti bolan täze toplum açylyp ulanmagy berildi. Salam çağır.
Salam mehman arkadaşlar. Täze Kerki Halkara Howa Menzilinde sizi hoş gördük. Men ýolagçylara hyzmat edýän gullugynyň agenti Aşyr Murad Batalla. Mehman arkadaşlar, şeýle amatlykları gurduryp ulanmaga berenigi üçin Türkmen Howa ýollary agentliginiň işgärleri bolup size köp sag bolsun aýdýar. Mehman arkadaşlar, siz ak pata bermeňiz bilen şu gün açylyp ulanylmaga berilen Täze Kerki Halkara Howa Menziliniň ilkinji ýolagçysy bolduňyz. Şu münasibetliside belli alış talonyny goşulmaklyk üçin mehman arkadaşlar, raýat pasportyňyzy bermeňiz sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Şeýlikde arkada prezidentimize Kerki Türkmenawat ugru boýunça uçuşy amala aşyrýan täze uçuryň ilkinji ýolagçysynyň petegi dawarly ýagdaýda goşuldy. Kerki'nin halkara Howa Menzili Sewitde parakatçylygy, durnukly ösüşi pugturandyrmakda mühim orny ýelemek bilen ol dostlugyny gatnaşyklarynyň okgunly ösmegine oňuň täsirini ýetirer. Sewitdiň ýurtlarynyň ykdysady ösüşi boýunça milli maksatnamalaryny, ýödary uly gatnaşyklarynyň ösýänligini nazara alanynda täze halkara Howa Menziliniň merkezi we Günorta Aziýada strategik ähmiýeti iyi boljakdygyny bellemek gerek. Hormat prezidentimiziň 2019-njy ýylyň 20-nji fevralyna gol çeken kararyna laýyklykda bu möhüm toplumy Türkmen Howa ýollary agentliginiň buýrmasy esasyna günnägdi hususy kärhanasy bina etdi. Sagatda 100 ýolagçyny geçirmäge ukyply täze halkara Howa Menzili täzil tehnologiýalar, almyň ýüňdewaji gadanlary bilen enjamlaşdyryldy. 3 gatly ýolagçy terminalynyň umumy eýleýän meýdany 2024 metrden gowrakdyr. Terminalyň gurulşygyny häzirki zaman inženerçilik teknik çözgütler öz beýany tapanlar. Şeýle hem Howa Menziliniň gurulşygyny milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň dünýä tejribesi utgaşdyrly. Kerki'nin täze halkara Howa Menziliniň binasyny ýüki we el goşlaryny barlayan, petekleri resmileşdirýän, ýolagçylary hatabalyan bölümler işleýär. Bu ýerde ýolagçylary edilýän hyzmatlaryň kiri we derejesi häzirki zaman talaplaryna laýyklykda ýola goýulýar. Şeýle hem täze halkara Howa Menzilini orduş gullyklaryň işlerini talaba laýyk we netijeli guramaklar üçin ähli zerur şertler üpçün edildi. Toplumda garaşylýan zal 120 orunlyk bolup, onu ineler we çağılar üçin ýetlenen otoglar, çaýhana we beýleki degişi disgalar ýolagçylaryň hyzmatyna bolar. Umuman terminalda ýolagçylar üçin aňrabaş amatlyklar gözüňde tutandyr. Assalamu alaykum, şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaykum, eziz watandaşlar. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Sizi we ähli watandaşlarymyzy Kerki halkara Howa Menziliniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüý sürekden gutlaýar. Size berk jan saglyk, iýil ýurt bähmit alyp barýan ähli işleriňizde ilmidama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir Howa uluglarynyň halkara assosiasiýasynyň Türkiýe, Merkezi Aziýa we Azerbaýjan boýunça sebitleýin menejeriniň, Raýat aviasiýasynyň halkara guramasynyň Aeronavigasiýa bürosynyň monitoring we gödäwçilik boýunça direktoryň ornwasarynyň we München halkara Howa Menziliniň dolanýarjy direktorynyň dawarly ýagdaýda ulanşa berilýän täze Kerki halkara Howa Menziliniň açylyşy münasibetli video aragatnaşy arkaly gutluglaryny tomoşa etmäge çağırýar. Dear distinguished guests, thank you for your kind invitation. Hormatly mehmanlar, bu ajaýyp şäherä gatnaşmaga iýeren çakylyňyz we bu wakanyň şatlygyny paýlaşmaga mümkinçiligiň dören üçin size köp sag bolsun aýdýan. Täze Kerki halkara Howa Menziliniň açylyş tawarasyna gatnaşmak biziň üçin uly hormatdyr. Biz halkara Howa uluglary assosiasiýasy höküminde Türkmenistanyň dünýä üçin ýene-de bir derwede açýanlygyny öğrenbegenýäs. Täze Kerki halkara Howa Menziliniň Türkmenistanyň howpsuz, agtybarly we durnukly Howa uluglary pudugynyň geljekdäki ösüşine uly goşan goşşakdygyny berk ananýas. Şuňky gün bu ajaýyp ýurduň raýat aviasiýasynyň taryhynda öğrenmekün wakadyr. Täze Kerki halkara Howa Menziliniň açylmagy gurrunsyz geljeki 10 ýyllyk üçin Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmegi, milli maksatnamasyny durmuşa geçirmäge uly ýardam berer. Biz size uly üstünlikleri we bu täze halkara Howa Menziliniň howpsuz uçuşlary arzu edýäs. Turkmenistan for the next decade. We wish you a great success and safe operations from this new airport.
Ýa-da Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmäge uly höwes bilen golluk bermäge hemişe taýýardyr. Men siziň bilen ajaýyp ýurduňyza ýene bir gezek baryp görmäge, şeýle-de siziň bilen ýüze-ýüz uguşuşmak mümkinçiliginiň döremegine sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Köp sag bolun. Very soon, inshallah. Thank you. Dear colleagues, I would like to express our sincere Hormatly kardeşler we dawara gatnaşyjylar. Men sizi täze Kerki halkara howa menziliniň gurulşynyň tamamlanmagy we dawraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Türkmenistanyň raýat aviasiýasynyň taryhyndan bu möhüm waka göni video aratnaşyk arkaly gatnaşmak men diýsem begenler ýer. Türkmenistan raýat aviasiýasy wagtda işleri düzenleşdirýän halkara Chicago konwensiýasy boýunça öz üstüne alan ähli borçnamalaryny ýerine ýetirýär. Howa menzilleriniň we howa gemileriniň uçuşlarynyň howpsuzlygyny üçin ekipajlary we yer üstü düzümi döretmek boýunça halkara standartlaryny gyşarlyksız berja edýär. Bundan başga biz uçuşlaryň howpsuzlygyny üçin etmek, aýry navigasiýa mümkinçiligi we netijelilik, aviasiýa howpsuzlygy we resmilikleri ýönekeýleşdirmek, daşky urşaw gorumak, howaloglaryny ykdysadydan ösdürmek wagtda we aýratyn möhüm ugur bolan ýolbaşçylar üçin şeýle hem siziň howa menzilleриňizde ulanyş boýunça tehnik hünärmenler we bilermenler üçin okuw maksatnamlary wagtda strategik başlangyçlarda Türkmenistana gollaw bermäge gyzyklanma bildirýändigimizi tasdiklamak isleýäris. Liwap vilayatynyň Kerki şäherinde täze üçünçülük ulgamlary bolan täze howa menzili toplumynyň ulanmaga berilmegi bu ajaýyp we mehmansöwer vilayatdan howa arkaly daşaýyşlar ösdürmäge güýçli iteregi berer. Halkara raýat aviasiýasy guramasy size howpsuz uçuşlary Türkmenistanyň ulaw podogynyň ykdysadydan durnukly ösmegini arzu edýär. Siziň hemmäňize bu möhüm waka bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýaryn we ähli üstünlikler arzu edýärin. Köp sag bolun. Dear colleagues and friends. Hormatly kardeşler we dawara gatnaşyjylar. Meniň adym Ralf Kafal, München Halkara Howa Menziliniň baş direktori. Men München Halkara Howa Menziliniň adyndan täze Kerki Halkara Howa Menziliniň gurulşynyň tamamlanmagy we dawraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüýsürekden gutlaglarymyzy beýan etmek isleýärin. Sewitdäki bu ajaýyp howa menziliniň ýolagçylar, şeýle hem ýük daşaýjylar üçin ören peýdaly boljakdygyna berk inanýarys. Türkmenistanyň raýat aviasiýasynyň taryhyndan bu möhüm waka göni video aratnaşyk arkaly gatnaşmaga mümkinçilik döredilen üçin hoşallygym bildirýärin. Bundan başga biz Türkmen howa ýollaryna, howa menzillerini dolandyrmak, ulanyş netijeliligi, täzeçilik ösüşi, aviakompaniýanyň marketingi, ýolagçylaryň tejribesi we ören möhüm ugur bolan ýolbaşçylar üçin şeýle hem siziň howa menzilleriňizde dolandyrmak boýunça tehnik hünärmenler we bilermenler üçin okuw maksatnamalary bagtda strategik başlangyçlara gollaw bermäge gyzyklanma bildirýärligimizi tasdiklamak isleýäris. Equally important training programs for management as well as technical and operational experts across your airports. Kerki Halkara Howa Menziliniň ICAO-nyň aerodromlaryň taslamasyny düzmek we ulanmak adly 14-nji goşunysyna laýykdy. Bu howa menziliniň sertifikatlaşdyryş standartlaryna laýyk gelýändigini tasdiklamak biziň üçin ören gowandyrjydyr. München Halkara Howa Menzili size howpsuz, durnukly we bökdensiz işleme arzu edýär. Siziň ähliňizi bu möhüm waka bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýaryn. Size we Kerki Halkara Howa Menzilini ähli üstünlikler arzu edýärin. All the best to you and Kerki International Airport. Şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz sizi raýat aviasiýasynyň halkara guramasyndan ICAO hasabatynyň barada tasdiklaýan uýanamasynyň. Şimdi ulanşa berilýän täze Kerki Halkara Howa Menziliniň dünýä ürünlerini esasan kurulan baradaky München Halkara Howa Menziliniň uýanamasynyň gowşulmagy bilen tüýsürekden gutlaýas. Şeýlekem birde hormatly prezidentimiz we dawara gatnaşyjylar Kerkiň täze halkara howa menziline gelip goňan düwrewap uçurlar synladylar. Täze howa menziliniň uçuş konstruksiýonlaryny Boeing 777-200 LR kysymly täze ýolagçy uçary gelip goňdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň üstü täze düwrewap uçurlar bilen ýetirilýär. Gullugyň maddi injamyň bünyady iýligleri berkidilýär. Soňra halkara ünlülerini dolu laýyk gelýän, ähli mümkinçilikleri özüne jemleýän düwrewap Kerki Halkara Howa Menziline harby ulug uçary gelip goňdy.
Bilşimi diýäli, hormatly prezidentimiziň tagallasy netijesinde ýurdumyzyň parakatçylygy, bitiraplyk görellerine esaslanýan we gorun şähetine eýe bolan harry doktrinasy durmuşa geçirilýär. Beýlikde harry düzümleriň maddi injamyň büniýady berkitilýär. Howa gämileriniň gelip gonmagy, täze howa menziliniň ähli görkezleri boýunça halkara ünlülerine we häzirki zamanyň özün taraplaryna laýyk gelýäniniň aýdyň beýanydyr. Howa menziliniň uçuş gonşduglarynyň döwrewap aşyk ugur görkezji, radio tiyanky we navigasiýa ulgamy bilen üpsünedilenligini bellemek gerek. Täze halkara howa menziline gelip gonan uçurlaryň serkerdileri hormatly prezidentimize hatabat berdiler. Assalamu alaykum. Cumhurbaşkanı Türkmen prezidenti. Türkmen Hava Agentligine sizin täze alyp beren Boeing 777-200 LR howa gemisini Kerki halkara howa menziline gonurly. Hatabat beren howa gemisiniň serkerdesi Araliýew. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýarar güýçleriniň bilen serkerde başçysy. Sizin Türkmenistanyň ýarar güýçlerine satyn alyp beren täze harby ulugy uçurny Kerki halkara howa menziline gondurlandygyny size hatabat berýär. Howa gemisiniň serkerdesi Patolkonik Hojaýew. Hormatly prezidentimiz täze howa menziliniň açylmagy bilen gutlap, olary işlerine üstünlükler arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz hemmeleri täze howa menziliniň gurulmagy hemde täze uçurlaryň gelip goşmagy bilen ýene de bir ýola gutlap, hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazgy. Döwlet başçylarymyza bu ýerde şanly waka münasibetli Türkmen Howa ýolları agentliginiň ähli düzümleriniň işgärleriniň adyndan ajaýyp haly sowgat gowşurly. Halkara howa menziline gelip gowşany täze uçurlar milli desturlarymyza laýyklykda garşylandy. Munyň özi täze uçurlary agdy berilipdi. Ak ýol arzu edilýändiginiň, uçurlaryň halkymyza uzak wagtlap hyzmat etjekdigine bildirilýän anamyň aýdyň beýany urly. Täze Kerki halkara howa menziliniň açylyş dabarasy bu ýerde iki juganyň durmuş toýunyň şatlyk şowhuny bilen goşdy. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan şanly wakalaryň ýakymly pursatlara beslenýändigini aňladýar. Kerki şäheriniň halkara howa menziliniň täze uçur Türkmenawat şäherine tarap ugraldy. Kerki Türkmenawat ugry boýunça ilkinji uçuşy ýerine getirýän uçurda mehriban arkadagymyz bagyt toýun toýlaýan ýaşlar we olaryň ine atalary bilen söhbetdeş boldy. Assalamu alaykum arkadaşlar prezident. Bugün bizim başkalarımızda iň bir bagtly ýatdan çykmaja taryh günleriň biri sizin şahy adamyňyz düşdi bizim welaýatymyza. Ine Kerki halkara howa ýoluny açyp berdiňiz, akbata berdiňiz. Meňem oglum toýy Näçe saň bar? Şu an iň uljasy 2 ol bir gyzym bar. Näçe ýaşyň? 23. Kahraman arkadaşımız bugün bizim ıkbalımızın en baklı fırsadı. Bizim beğencimizin, boysuncumuzun çağı yok. Arkadaş prezidentimiz. Bugün bizim durmuş toyumuz sizin velayetimize iş tapanı tutumlu toyların önüne ulaştı. Kahraman arkadaşımız. Kerki howa menzilinin kuruluşu bizim durmuş menzilimizi keskitledi. Men genliğim bile bu Kerki howa menzilinin kuruluşunda tanıştım. Bugün bolsa ınka tarihi günde durmuş toyumuz toylanýar. Kahraman arkadaşımız. Arkadaş prezidentimiz, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, tutyan tutumlu işleriniz hemişe rovaşlıklara beslensin. Hormatly prezidentimiz. Söhbetdeşiň başynda mehriban arkadagymyz ýaşlaryň durmuş ýollarynyň ak uçurda başlanmagy, olary bagtly geljegiň garaşýanyny, olaryň ýollarynyň ak boljakdygyny aňladýanyny aýtdy. Mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen alynan täze uçurda ak bagtyna tarap rawan bolýan ýaşlar bu ýatda galjy pursatlar üçin hormatly prezidentimize hoşalyklaryny beýan etdiler. Çünki bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mehriban arkadagymyzyň ýol başlygyna, ýurdumyzyň ýaşlarynyň bagtyar we awadan durmuşda ýaşamak oruny edilýän alada döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň bir bolup durýar. Hormatly arkadaşymyz, iýun aýynyň 24-nde Türkmenawat şäherindäki bagyt köşkünde toýumyza çagyrýas. Hormatly arkadaşymyz, bizi ulu bagtda ýetirdiňiz, ak uçarda alyp barýaňyz. Arkadaş prezidentimiz janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Tutýan tutumly işleriňizde rowaşlyklar beslensin. Kahraman arkadaşymız. Ýa indirýär. Başyň açyk bolsun. Eňňe taňa rakyp bolun. Gözük kulun bolsun. Awol. Sag bolsun, başyňyz arkadaşlar. Ýa indirýär bagyt. Uçuryň içinde soňra toý şatlygy dowam etdi.
Bu yerde yaşların adına aydılyan gutluk sözleri Aydym Taýadyň bilint uwady bilen ut goşup gitdi. Mehriban arkadağımız yurdumuzun raýat aviasiýasynyň üstüni getiren täze uçuryň häsiýetli aýratynlyklaryndan tanışdy. Häzirki döwürde howa ýollary ulgamynyň işiniň kämilleşdirilmegi ugruna zerur tagallar edilýär. Bu bolsa yurdumuzun raýat aviasiýasynda ýolagçylar üçin ähli şertleriň döredilýänini aňladýar. Ýolagçylara edilýän hyzmatyň kilini we görnüşlerini artdyrmak ugruna edilýän tagallar özüniň oňy netijesini berýär. Soňra ýolagçylara toý paýlary goşurly. Tüýji nymatlar ködürlenildi. Munyň özi türkmen eline toy dawarlarynyň joşgynyň, halkymyzyň agdyberliginiň aýdyň beýanyna öwürlýänini aňladýar. Bu pursatlar mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň dawarlandyrylýan ýylynda halkymyzyň bagtyar durmuşyny, toy bayramlarymyzyň bilint ruhy besenýänini görkezýär. Munyň özi ýurdumyzda mehriban arkadağymyzyň tagallasy bilen döwletli tutumlaryň rawajlýanynyň aýdyň beýany bolup durýar. Brasalymdan Kerki Türkmenabad ugru boýunça uçuşa amala aşyran täze uçur Türkmenabad şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehirli garşylandy. Şeýlekem howa menziline bagt toýun toýlayan ýaşlar, olaryň enatalary gelip düşdiler. Toy dawara howa menziline ýanglanan Aydym Taýadyň owady bilen ut goşup gitdi. Dünýä şöhret şany bagta barýan ýollar Hormatly prezidentimiz ýol ugry Türkmenabad şäherindäki köpügürlük hassahanyň ýanyna saklandy. Bu ýerde mehriban arkadağymyz mehirli garşylandy. Mehriban salam kardeşler. Men bilişiňiz ýarak bir ýaňy ýakynda Gurbanuly Berdimuhammedow adyny himayete, emniyete çağıran gaznasyny öğretdik. Ona hem Türkmenistan'ın himayete meclisi çağıran gaznasyny bize artdyrýar. Onun için şu adından şuun men Lewap welaýatynyň her bir etrawynyň çağılar bölümlerini şu tiz kömek olu hem ferislerlerini yani ganlan adından sizin ähliňizden
sowgat berýär. Näme çağalar durmuşda yaralsızlığa sebep var bolmasın. Yani durmuşdur. Mesela çıkayında ne şey tiýiz kamak serişlerleri tiýiz wagtda ýene ýetsin diýip men umyt edýän. Tazy salymyz şunýalak çağajyklamagyň ilmidamda bir güler ýüzli durmuşda şadyan bir beden olup hem gelecekte bir ata vatan bu palem çağalan olup yetişmegi. Hemen bir fırsatdan peydalap sizin ähliňizi täze tiz kömek ulan serişine hem bermegine gutlayan hem resmi bir açarları hem sizin yollaşyň Türkmenistan sağlygy hem Delmen Fenagatı Ministri Ammanni Peso davaralı oğuşurlar. Arkadağa şokrat, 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 arkadağa şokrat. Hormat prezidentime de häzirki zamanyň bütün taraplarına laýyk derejede enjamlaşdyrylan tir kömek awtoraklarynyň enjamlaşdyrylyşy, olarda saglyk goraşlygyna degişli döredilen mümkinçilikler bilen tanışdy. Häzirki döwürde lukmançyk ulgamynyň işiniň kämilleşdirilmegi, buğdagy täsirli tehnologiýalaryň sanyl ulgamyň ornaşdyrylmagy bilen baglanyşykly meselelere mühim ähmiýet berilýär. Şeýlelikde saglyk goraşyň düzümleriniň maddi enjamlaryň büniýady ýygyderli berkidilýär. Lukman Mehriban arkadağımızın halkımız yaş nesiller baradaky aladat üçin ähli saglyk goraş işgärläriniň adından sag bolsun aýtdy. Sizin vilayetimize şag adamymyzyň düşmegi bagtyar vatandaşlarymyzyň hoş habarlaryň ençemesini boşlaýar. Bu hoş habarlaryň içinde saglyk goraş işgärläriniň hem paýy bar. Gahrman arkadağymyz, sizin vilayetimize täze tiz kömek awtologlaryny sowgat bermeňiz şag adamymyzyň iň yalkymly wakalarynyň biri bolup durdy. Hormatly prezidentimizin sizin sowgat beren tiz kömek awtologlaryňyzda etrawyň çağalaryna ilatyň saglygyny gorap saklamana ýardam berer. Gahrman prezidentimiz sizin lukman ýüregiňiz hemişe elimiziň saglygy hakda alad etýär. Siz bizim halipamyzsyňyz, gahrman arkadaşymyz. Sowgadyňyz üçin sag bolun. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Sonra hormat prezidentime de bir yerde lukmanlar bilen söhbetdeş bolup, halkymyzyň aýratynda özüp gelýän ýaş nesilleriň saglygyny berkitmek meseleläriniň hemişelik üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy. Munuň üçin döwletimiziň ähli zerur tagallary etjekdigini aýdyp, döwlet başlarymyz saglyk goraşlygymynyň işgärlerini, alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi we bir ýerden ugrady. Vilayetiň etraplarynyň hassahanalarynň çağlar bölümleri üçin ýetlenilen tir kömek awtologlary milli dep desurlarymyz esasynda kabul edildi. Munuň özi dünýä nusgalyk milli ýöregleriň döwrewap derejede dowam edýänliginiň aýdyň beýanly urildi. Günün ikinji ýarymyna hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow täze gurulan Türkmeniň Aýgoý binasynyň açyş dawratyna gatnaşdy. Bu bina Türkmenawa şäheriniň binagerlik keşfi bilen bir bitew sazlaşygy emele getirdi. Hormatly prezidentimiz de Türkmenawa şäherine täze gurulan Türkmeniň Aýgoý binasyna geldi. Binanyň öňündäki meýdançyda Lewap vilayetiniň birleşen dörejilik toparlarynyň köpegüşünli bayramçyk çykyşlar ýaýdanlandyryldy. Sonra hormatly prezidentimiz ýygnananlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen toý bagyny kesdi. Şeýlelikde täze ajaýyp bina açylyp ulanmagy berildi. Mehriban arkadağymyz Türkmeniň Aýgoý binasynyň içine girdi. Şol ýerde Lewap vilayetiniň milli saz guralary topary hormatly prezidentimizi joşgulu çykyşlar bilen garşyladylar. Döwlet başlarymyz binanyň bedek aýratynlyklary hemde umumilli we halkary ähmiýetli dürli çäreleri bayramçyk dawrlaryny geçirmek üçin bir ýerde döredilen şertler bilen tanışdy. Türkmeniň Aýgoý binasy ähli görkezler babatda dünýä ýerlerine dol alaýyk gelýär. Bu bina döwrewap gurulşyk we timarly serişlerini ulanmak arkaly gurildy. Binanyň içki bedegi üýedolşyk hemde milli öwüşgünler bilen tapawutlanýar. Türkmeniň Aýgoý binasynyň açylyp ulanmaga berilmegi Lewap vilayetine geçirilýän medeni tepdeleg bilen utgaşdyrmagy mukaddis garaşdyrylmadan şanyny 30 ýylyk münasibetli gurulýan çäreleriň baý mazmuny iyi bolýanyny aňladýar.
Hormatly prezidentime binanyň dünýäniň meşhur öňüm öňürçileriniň akustik enjamlary we beýleki zerur enjamlaryny üçin edilen 3000 orunluk uly tomoşalar zalyna bardy. Bu ýerde ajaýyp waka münasibetli sungut saatlarynyň bayramçyk konserti boldy. Bu konsert çykyşlaryň köpdürligi bilen tapawutlandy. Olarda ýurdumyň medeniýetiniň baý kuwaty öz beýany tapdy. Çykyşlarda eri watanmaz hemde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägir tur özgertmelerining başyna başlan milli liderimiziň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat kymmatlyklary wasp edildi. Soňra hormatly prezidentimiz bugünkü taryhy ähmiýetli wakalar münasibetli Liwap vilayatynyň Agoý binasyna täze awtology sowgat berdi. Şeýlekem mehriban arkadagymyz şanly waka münasibetli berilen toý sadakasyna gatnaşdy. Şeýlikde bugün Liwap vilayatynda geçirilen dawralar garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň taryhy ýyl ýazysyna täze ajaýyp wakalar bolup girdi. Liwap vilayatyna gurulup ulanmaga berilen täze deshalan gecelerine daş töwerege özboşly bezek bermegi ajaýyp owudunlygy emele getirýär. Bu owudunlyk ösüşlerimiziň aýdyň beýanydyr. Tomut Patlynyň jana ýakymly akşamlarynyň düşmegi bilen Kerki şäheriniň täze halkara howa mendiliniň binalar toplamy elim goşar üşünli aşyklary beslendi. Gögün göterji görnüşler ýurdumyzda bina edilýän dürli maksatly deshalaryň gurulşygyny toplumlaryň esasy çemelişilýändigini alamatlandyrýar. Soňky ýyllarda mehriban arkadagymyzyň başlangyjy we tagallasy bilen gurulup ulanmaga berilýän binalar gurulşyk maksatnamasynyň aýrylmaz bölegine urulyp, olaryň bezek aýra tenliklaryna awadanlaşdyrylyşyna mühim ähmiýet berilýär. Şeýlekem Türkmenawa şäheriniň merkezi böleginiň baş bezegine urulan Türkmeniň Agoý binasynyň giýjeki görnüşlerini sungat eserini çalamdaş gözellik duýulýar. Liwap vilayatynyň merkezi şäheriniň binagarlyk keşi bilen ajaýyp taýdaşygy emele getiren nurana bina häzirki zaman aşyklanyş ulgamy hemde milli binagarlyk sözgüdi bilen haýrana goýýar. Amderýanyň kenaryna ýerleşen şäheriň tyllagy akşamlarynyň gözelligini artdyrýan bu bina arkadagy prezidentimiziň tagallasy bilen şäher urulşyk binagarlyk görelgeleriniň öňde barjy usullaryny özüne jemleýär. Amman hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna ulanmaga berilen ajaýyp binalar ýurdumyzyň okunly ösüşiniň beýanyny urulyp, olar halkymyzyň mehriban watanymyza bolan buýsunç duýgularyny has artdyrýar. Ýurdumyzyň gallaçylary watanymyzyň döwlet garaşsynyň şanyny 30 ýyllygy belenilýän ýylynda uly zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Olar mehriban arkadagymyzyň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azy howpsuzlygyny öpçün etmek, ekrançylyň hasylyny hasam ýokurlandyrmak goýunça öňde goýan wezipelerinden ugralyp, şu ýyl bol bugdoý hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Şu gün Mary vilayatynyň Murgap etranyň gallaçylary döwlete gallat tapşyrmak goýunça şertnamalaryny borçnamalaryny ýerine ýetirenlikleri barada hormatly prezidentimiziň adyna hoş habar iýerdiler. Gahrman arkadagymyzyň ekrançy daýhanlary ekli babatlerde berýän kömekleri gollawlary esasynda Mary vilayatynyň Murgap etranyň edermen gallaçylarynyň bugünkü gazanan ýokary zähmet üstünligi ulung toprakdan bol hasyl alyp ýurdumyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine goşunt goşmak ugruna çeken gaýratly hemem tutan ýerli zähmetleriniň aýdyň meýwesidir. Bu etrapda hasyl ýygymyna Gahrman arkadagymyzyň dünýäniň ösen döwletleriniň öňüme öňürjilerinden satyn alyp beren ýokary öňürjilikli däne orji kombaynlar köp ýyllyk iş tejribeleri bilen mexanizatorlaryň erketmeklerini gece günüň dowamyny bökdönşsiz işledildi. Yetişdirilen bolup bitigenli bugdoý hasylynyň zaýaty ýygnalyp alınmagyna mögsümiň başyndan bäri hasyly daşamakda işledilen ýük awtologlarynyň sürüjileriniň, traktor terkegleriniň mexanizatorlarynyň salamly goşunlyklary bellerlikleri bu etrapda usat gallaçylyň bugdoý öňürmek barada şertnamalaryny tapşyrygy üstünlikli berja etmeklerini, medeni sunugat işgärläriniň salamly goşunlyklaryny aýtmak diýseň ýakymly. Olar bugdoý orogy döwrü üçin düzülen iş meýilnamasyna laýyklykda mögsümiň bütün dowamyna gysgawatlaýyn günortan hareket etmesine gallaçy daýhanlaryň mexanizatorlaryň arasyna baryp olary medeni hyzmaty gurap durdular. Medeni sunugat usatlary ýerine ýetirýän aýdymlara joşgul taýtlar bilen zähmet adamlaryna ruhy lezzet berip olary hasam tutun ýerli işlemekle ruhlandyrdylar. Bu öňde barjy etrapda bugdoý hasylyny ýygnamak işi ýokary depkine dowam etdirilýär. Hasyly ýygnalan meýdanlarda bugdoý samandan mallara gyş üçin ätiýaçlyk ot taýýarlamak
taýýarlamak işine giň gerim berli. Şol meýdanlary badawa sürüp taýýarlap aralyk şugunlaryny göýük bakça ekinlerini ekmekligem ýoly goýuldy. Welaýatyň ähli etraplaryna bolşýaly bu etrapda da gallaçylar bilen döwleti taşylaryny hasyl üçin nagd hasaplaşyň ýoly goýulmagy ekrançylyň bereketli toprağymyzda bolan ihrasyny hasam artyrýar. Öz çeken pek zähmetiniň meýwesini ýüzlerini syýlayan gallaçylar Sudan gotlarynyň gerekli haritlaryny satyn alyp, hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan edýärler. Medeniýet we sunugat işgärleriniň hem matmly Pragynyň şähriýet gününiň şanyna ýordamynyň Lewap welaýatyna uly ruhlantligi, şadlyk şowkyny beslenýän medeniýet hepdiligi münasibetli çäreleri geçirilýär. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýylyna medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde magtymly Pragynyň şähriýet gününiň şanyna ýordamynyň Lewap welaýatyna badalgalan medeniýet hepdeliginiň dawaralary ýokary guramaçylyk derejesine eýe bolup, baý many mazmunly bayramçylyk çäreleri täsirligi, ýata galçylygy bilen tapawutlandy. Türkmenawa şäheriniň ruhyet köşküniň öňünde ýaýwanlandyrylan bayramçylyk çäreti hormatly prezidentimiziň medeniýet we sunugat ulgamynyň işgärlerine iweren bayramçylyk gutlugynyň başlanyp, aýdym taýly dawaralary ulaşdy. Toy gününe ýanglanan şyrny wala aýdymlarda garaşdy kimişelik bitarıp Türkmenistan watanymyzyň şanly ötüşleri, arkadaky prezidentimiziň ruwaji işleri, diýarymyzda millilige goýulýan sarpa, milli medeniýetimiziň kemem sunugatymyzyň ýeten belen sepketleri, isretli we bagtyar zamanamyz uly joşgun bilen wasp edildi. Ýordamynyň welaýatlarynyň dörejlik toporlarynyň ýerine ýetiren ýörekleri joşturjy ajaýyp tantlary, gazykly folklor çykyşlary, dawaraň täsirligini hasam artdyryp aýratyn üreşýärdi. Dawaraň esirlen ýerine guralan bayramçylyk seretinde ýordamynyň welaýatlarynyň aýratynlyklaryny, hemem paýtagtymyz Mermer Aşgabatyň gözelliklerini beýan etýän sergi esbaplar görkezilip, öňe çekije täsirli portretler köplerde uly gazyklanma döretdi. Soňra bayramçylyk şähereti ruhyet köşküniň içinde perden çeşme warda, gözbaşy aty ene diratly maslahat bilen dowam etdi. Täsirli maslahat medeniýet sunugat ustatlarynyň bayramçylyk çykyşlary bilen dowam etdi. Ýordamynyň meşhur estrada ýyldylarynyň, tanymal aýdymçylarynyň belen teňlerde aýdan joşgunly aýdymlaryna milli medeniýetimiz we sunugatymyz, milli liderimiziň ýollaşçylygyna ülkemizde gazanlayan üstünlikler, awadan we nurany bagtyarlyk zamanasy, dörejlik älemine döredilýän giň mümkinçilikler ullun beýany tapap, berqarar watanymyzda bolan çäksiz buýsynç we söýgü, gahrman arkadaşymyzda çuňur alkyş we hoşallyk sözler bolup ýanglandy. Bayramçylyk şäheriniň dowamyny ýerine ýetirilen sağlaşykly göwnleri göterji tantlar, şol sana Lewap welaýatynyň birleşen folklor toporlarynyň gyzykly çykyşlary, dawara gatnaşylarda ýatan çykmajak duýgulary oýardy. Medeniýet hepdeliginiň şäherlerine ýokary ruh welentligi betlenen bayramçylyk dawaralary Türkmenawa şäheriniň beýtaraplyk feýilgäkine, ýordamynyň ahal welaýatynyň, kemem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň medeniýet we sunugat işgärleriniň joşgunly çykyşlary bilen dowam etdi. Ustat aýdymçylyň belent perdelerden gopýan mahmal wala aýdymlaryna ýordamynyň bede watly ötüşleri, halkymyzyň milli däp desurlary, öz bolşly aýratynlygy bilen tapawutlanýan türkmen medeniýeti we sunugaty, ajaýyp zamanamyzda medeniýet ulgamynyň ösürülmek uğruna durmuşa geçirilýän giň erimli özgörtmeler, danyş ahyrymyz magtymly Pragynyň arzulan bagtyarlyk döwrümez. Arkadaky prezidentimizin şanly tutumlary ullun wasp edilip, çäre gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsirli pursatlar paýlady. Ýokary şowkun paýlayan ajaýyp tantlar bayramçylyk dawaralarynyň täsirligini has artdyrdy. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini Lewap welaýat kitaphanasynda gahrman arkadagymyzyň kitaplaryna garaşlyk döwrüne ýetilen belen sepketleri ady bilen täsirli maslahat geçirildi. Milli liderimiziň ajaýyp kitaplaryna diýip desurlarymyzyň, taryhy we meden ýadygärliklerimiziň, milli buýsanjymyz bolan türkmen halysynyň, türkmen bedewiniň, türkmen alawaýynyň taryhy ullun ýetirilip, şöhratly taryhymyzyň gatlary, türkmeniň kalby, mertebeti, medeniýeti giňden asylyp görkezildi diýip çuňur buýsanç bilen bellek geçdiler. Matlagda gatnaşylar eşretli zamanany ýyl günümizde peşkeş beren halkymyzyň hak gownary, arkadaky prezidentimize tüý söreklerinden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 23-nji iýuny saat 20-den 24-nji iýuny saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan howamy mutlugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna ady bulutly howa bolup, muny ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar.
Ahal ulayatına adı bulutlu hava olup günü oradan telesekunta 8-13 metre etiyen şimal ötür. Hava gecetine 20-26 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Mara vilayetine açık hava olup demunadı günü oradan telesekunta 9-14 metre etiyen şimal ötür. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Liverpool ayetine az bulutlu hava olup demunadı günü oradan telesekunta 9-14 metre etiyen şimal ötür. Hava gecesine 20-26 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Daşın vilayetine az kem bulutlu hava olup demunadı günü oradan telesekunta 9-14 metre etiyen şimal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda az bulutly hava bolup, günü oradan telesekunta 8-10 metre etiyen şimal ötür. Hava gecesine 24-26 gradus mayıl, gündüzüne 35-37 gradus ısı olur. Ýurdumyzda boýunça ýyl aýynyň 24-nä magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlary, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede turmuz paslanyna howanyň derejesiniň ýokary galýan önlerine pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenip paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özünine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.